Aşgabat şäheriniň ençeme etrapçasynda ýaşaýyş jaýlaryna berilýän suw üpçünçliginiň kesilmegi bilen bagly nowatdaky bökdünçlik ýüze çykdy. Adatlyk radiosynyň bu barada paýtagtdan maglumat berýän habarçysy 17 sentýabrda şäheriň 11-nji etrapçasynda we Parahat hemde Gawdan etrapçalarynyň aglaba böleginde ilata berilýän içimlik suw üpçünçliginiň kesilendigini aýtdy. Parahat 7 etrapçasynda şu gün ýerdenden bäri suw ýok. Bu etrapçanyň beýleki bölekleri hem tapgyrlaýyn esasda suw üpçünçligini kesýärler diýip efirde atlandyrylmasydlygyny soran Sewit ýaşaýjysy 17 sentýabrda habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Ol Niýazy Fadyna kassahananyň töweregindäki köp gatly ýaşaýyş jaýlaryna hem içimlik suwuň berilmeýändigini sözüniň üstüne goşdy. Öýde dolandyr şedäralarynyň işgärleri Sewit ýaşaýjylaryna suw üpçünçliginiň kesilmeginiň sebäplerini suw geçiriji turbalaryň hatardan çykyp olarda dören näsazlyk bilen düşündirýärler. Ýöne bu näsazlygyň haçan düzediljekdigi barada anyk bir zat aýtmaýarlar. Häzir şäheriň käbir etrapçasynda işçiler ýollary gazyp suw turbalaryny bejerýärler. Munyň bilen bagly şäheriň ençeme etrapçasyna lagym suwlarynyň dem gystyrjy yaramaz ýygy ýaýrady. Habarçymyz paýtagtyň etrapçalarynda suw üpçünçliginiň kesilmegi bilen bagly bökdünçlikleriň indi adaty ýagdaýa öwrilendigine ünsü çekýär. Onuň sözlerine görä şu sebäpli ýaşaýjylar öýlerinde suw gaplaryny hemişe doldurup goýýarlar. Ýaşaýjylar häzir goşmaça suw bilen üpçün edilmeýär. Olaryň köpüsi suwuň berilmegine garaşýar we gaplara doldurup goýan suwundan peýdalanýar diýip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri adatça bolşýaly paýtagtyň suw üpçünçliginde dören bu bökdünçlikler barada resmi derejede düşündürüş ýa-da habar bermeýärler. Türkmenistanyň şäher we owa ýaşaýjylarynyň suw üpçünçligi bilen bagly kynçylyklary uzağa çeken problema bolmagynda galýar. Ençeme ýyl bäri dowam edýän bu problema şu ýylyň tom saýlarynda hassa ýitileşdi. Adatlyk Türkmenistanyň dürli künjeklerindäki ýiti suw ýetmezçiligi, munyň adamlaryň gündelik durmuşyna we ýurduň owa hojalyk puwdagyna ýetirýän yaramaz täsirleri barada ençeme gedek habar berdi. Awgust aýynda Balkandan habarçymyz welaýatyň ençeme daýhan birleşiginde gaty gurap gelen ýyl we aşa yssyk howa netijesinde müňläp düýäniň ownuk mallaryň suwsuzlukdan haram ölendigini we ölmegini dowam etdirýändigini habar berdi. Adatlyk bilen söhbetdeş bolýan synçylar suw üpçünçligi bilen bagly problemalary ýurtdaky suw ýetmezçiliginiň we suw geçiriji ulgamlarda düýpli abadlaýyş işleriniň geçirilmezliginiň, turbalaryň we suw deshalarynyň köneleşmeginiň sebäp bolýandygyny aýdýarlar. Türkmen häkimetleri ýurtdaky ýiti suw ýetmezçiligi barada çykýan habarlara düşündürüş bermän adyk howpsuzlygynyň döredilendigini tekrarlaýarlar. Birleşen Milletler Guramasynyň adyk we owa hojalyk goýunça edarasy özüniň awgustyň ahirinde çap eden soň kasabatynda Türkmenistanda suwdan peýdalanmagyň geriminiň aýgytly derejäge ýetendigini duýdurdy. Şeýle-de kasabatda Türkmenistanda suw resurslaryna çenden aşa 100 göterümden hem köp agyram düşýändigine üns çekildi. Lewawyň posta bölümlerinde prezidentiň adyna Sultanda paýtagtdaky dürli ministerliklere ýazylan ardalaryň sebitiň daşyna çykmagynyň öňü alynýar. Azatlyň habarçylary bilen söhbetdeş bolan ýaşaýjylar yerli edaralaryň üstü bilen meselelerini oňyn çözügi tapyp bilmän Aşgabada ýazan arda hatlaryny Türkmen posta tapşyranlaryndan bir näçe günden soň ýaşaýan şäheriniň ýa etrawynyň häkimliklerine çağırlandyklaryny gurrun berdiler. Mundan 2 hepde ozal Wi-Fi çekdirmek boýunça ençim ýyl bäri nowatda durundygym barada şikaýet edip ýazdym. Hatymy postada hem hasaba aldylar, emma aradan 3 gün geçenden soň Türkmenabad şäher häkimligine çağırdylar. Gurundeşlik geçiren resmi eýäm ardamyň mazmuny bilen tanışypdyr. Görnüşinden hat Aşgabada uğradylmandyr. Resmi maňy: "Näme prezidenti arda ýazýarsyň? Ýazma. Bize şäher häkimligine hem arda tapşyrsaň oňa seredilýär" diýdi. Ol meselemi garaljakdygyny inandyryp ýyzyma goýberdi diýip, howpsuzlyk aladalary sebäpli atlandyrylmasyzlygyny we şahsiýetini aýan edip biljek beýleki jikmejiklerin aýan edilmezligini soran Türkmenabadyň ýaşaýjysy 20 sentýabrda habarçymyza gurrun berdi. Ol bu ýagdaýlardan bir hepdeden hem aşa wagtyň geçendigine garamazdan gozgan meselesiniň henis hem çözülmändigini sözüne goşdy. Wi-Fi çekdirmek boýunça mundan 2 ýyl ozal arda bilen ýüz tutdum. Häkimligiň resmisi bilen gurrundeşlikden soň hem hiç ýyly netije bolmady. Türkmen Telekoma gaýtadan baranymda entegim nowatymyň ýetmändigini aýtdylar.
Emma 2000 manat para berseň 3 günüň dowamında çekip berýärler. Bu mukdarda pul bermäge ýagdaýym ýok. Häkimligiň resmisi hem gaýtadan Aşgabatda hat ýatsam, çäre görjekdigi bilen haýwadatdy diýip Türkmenabadyň ýaşaýjysy bellidi. Bu ağırlıkda Azatlyň habarçysy prezidentiň adyny hat ýazandan soň häkimlige gurrundyşlygy çağırılan başga-da bir näçe raýat bilen söhbetdeş bolmagy başardy. Ol sebitdäki sosial kynçylyklar, giň ýaýran korrupsiýa we beýleki meseleleri barada Aşgabatda ýazylan şikayetleriň aglawa ýagdaýda yerli posta bölümlerinden çykarylmaýandygyny bellidi. Prezidentiň adyna ýazylan hiç bir arza welaýatyň çäginden çykmaly däl. Her bir şikayet edine welaýatyň özünde çözmeli diýen dilden görkezme bar diýip, häkimligiň yerli resmiýetleriniň biri anonimlik şertinde habarçymyza gurrun berdi. Ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Türkmen Posta kompaniýasynyň Türkmenabad boýunça bölümi bilen habarlaşanymyzda edaranyň degişli wekili prezidentiň adyna ýazylan hatlaryň ugrudylmagy boýunça hiç hili çäklendirmeleriň ýokdugyny aýtdy. Şol bir wagtda ol bu ýaly ýagdaýlary başdan geçiren raýatlar baradaky maglumatlary kommentirlemekden ýüze wurdy. Türkmenabadyň häkimliginden maglumat almak başartmady. Galy berse de mundan 2 aý töwerege ozal Türkmenistanyň kronikasy nesiri Mariýanyň Bayramaly şäherindäki posta bölümleriniň raýatlaryň prezidentiň adyny ýazan arzalaryny umuman düýbünden kabul etmeýändigini habar beripdi. Nesir iýundan bäri raýatlaryň prezidentiň diwanyna we Aşgabatda ýerleşen ministrliklere we beýleki idaralara ýazan hatlarynyň kabul edilmeýändigini we munyň sebäbiniň hem düşündirilmeýändigini bellidi. Sözümüzün ahyrynda bellesek, seslerini istirmek isleýän raýatlar hatlaryny we maglumatlaryny Azatlyk radiosynyň başladan hormatly arkadag atly ýürüti bölümine ugradyp bilerler. Biz bu rubrika astynda sizden gelen hatlary saýtymyzda çap ederiz we siziň Türkmenistanyň ýolbaşçysyna ýüzlenýän hatyňyzy efirde hem okarys. Azatlyk siziň şahsiýetiniziň gizliligini dogry kepillendirýär. Faraptok we suw üçinçiligindäki bökdönçlüklerden ejir çekýär. Zivil çelekleri ýyhlanýar. 18 sentýabrdan bäri Lewap welaýatynyň Farap şäherine elektrik togy ýygderlik kesilýär. Bu aralykda şäheriň hatardan çykan esasy suw geçiriji turbalary tas 2 aý bäri bejerilmeýär. Yerli ýaşaýjylar tog we suw üçinçiliginiň bu golaýda düzeljegine umyt baglamaýar. Bular barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 20 sentýabrda maglumat berdi. Daşary ýurtlary şol sany Gyrgyzstana, goňşy Awganystana we Irana elektrik energiýasyny eksport edýän Türkmenistanyň çet sebitleriniň ýaşaýjylary ýygderli elektrik kesilmeleri bilen ýüzbeýiz bolýar. Günnogur Türkmenistanyň Farap şäheriniň ýaşaýjylary şenbe gününden bäri kadasyz elektrik üçinçiligi bilen oňmaly bolýarlar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä şäherde elektrik togy tas 3 gün bäri ýerden 9-dan günortan 12-ä çenli kesilýär. Elektrik hünärmenleri dowam edýän üçinçilik problemalaryny şäher transformatorlarynyň remont işleri bilen düşündirýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir hünärmen şäherdäki transformatorlaryň könülendigini, ýa olaryň köpüsini çalışmagyň wagtynyň ýetenligini gurrun berdi. Azatlygyň habarçysy bilen gurrundaş bolan Fara ve Trawnyň ýaşaýjylary hojalyk durmuş üçinçiligi bilen bagly problemalaryň, şol sany elektrik energiýasynyň üçinçiligini dörýän bökdönçlükleriň bu golaýda çözülmegine özleriniň umyt baglamaýanlyklaryny aýdýarlar. Azatlygyň yerli habarçylary awgustyň ortalaryna Fara we Trawna ýerden sagat 10-dan öýlen sagat 1-e çenli elektrik üçinçiliginiň kesilýändigini habar berdiler. Şonu Farap şäheriniň elektrik edarasynyň bir işgäri togyň ýygderli kesilmeginiň sebäplerini hatardan çykýan köne transformatorlary awatlamak üçin ýaşaýlarynyň bolmadylygy bilen düşündirdi. Bu aralykda hususan soňky 2 aý bäri şäher ýaşaýjylary içimlik suw üçinçiligine ýüze çykan bökdönçlük bilen hem ýüzbeýiz bolýarlar. Habarçymyzyň maglumatlaryna görä şäheriň esas köçeleri bolan Magtumoly we Atamrat köçeleriniň ugruny ýerleşýän suw liniýalary 2 aý töweregi munanodal hatardan çykypdyr. Ýöne aradan 2 aý geçendigine garamazdan yerli ýaşaýjylar suw geçirijilerde awatlyş işleriniň geçirilmändigini aýdýarlar. Türkmenabadda kadaly suw ýok. Adamlar Farapdaky kommunal problemalaryň çözülmegini umyt hem etmeýärler diýip bir Farap ýaşaýjy ilan tarasynaky umytsızlygy beýan etdi. Türkmenabad şäheri Lewap welaýatynyň administrativ merkezidir. Ýa-da maýyň ahyryna Türkmenabadda da bir iri transformatoryň hatardan çykmagynyň netijesinde
12 sagatlap tok kesildi we su üçünçülüğüne bökdönçlük ýüze çykdy. Bu aralykda Farawyň ýaşaýjylary şäheriň merkezine zibil çelekleriniň hem könülenligini, döwlen ýa-da deşilen zibil gutularyndan syzýan zerzibil sebäpli öýleriniň kötenýänliklerini gurrun berýärler. Zibiliň ýytyndan ýaňa şäherde ýaşar ýaly däl diýip bir faraply ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna aýtdy. Muňa garamazdan döwlet media serýeşdeleri ýurdun paýtagtyny we iri şäherlerde ilaty amatly durmuş mümkinçilikleriniň hödürlenýändigini gaýtalaýar. Faraply ýaşaýjylaryň elektrik we suw üçünçüligi galy bersede zirzibil problemalary barada habar bermeýär. Günnäger Türkmenistanyň Çärji we Trawyna 3-nji sentýabrda gaz turbinaly täze elektrik stansiýasy açyldy. Türkmenistan iýun-sentyabr aýlary aralygynda Irana elektrik energiýasyny eksport etdi. Kyrgyzstan awgust-dekabr aýlary aralygynda Türkmenistanyň elektrik energiýasyny satyn almak barada ulalaşdy. Türkmenistan näçe mil bäri Awganystanyň demirgazyk sebitlerini elektrik energiýasy bilen üpçün edýär. Ýöne ýurdun resmi we yarım resmi habar serýeşdeleri ilatyň elektrik üpçünçüligi bilen bagly problemler barada asla habar bermeýär.